Ne düşavoy kabinalar? Kakası, düşavoy kabinamıza ma çalışmalı. Maňa bular ýanak açylýan gerek däl, itilýän görnüşi gerek. Ne gel görünüş diýsen mara gelsene. Kabinamıza ma çalışmalı. Seret gow Ay kerat. çalışmalı, rahat bu tarafı yok lan hocalıkta var ha. Belki sana o sihirli açılyan gerek bolýanlar. Ine açılyan ama ara. Ay berde. Yo isteňe göre açılıp ýatar meri arhitektörler işlep dura balan. Vay kakası, iteklenýäne mä bar eken. Ay vat kenne mon içinde sen haýsy bir öňküýümüz bolan atma o. Ýykaýaňyz ay vat görseňiz durup bilen. Hakka ýöre. Onna biz özüm üçin täzesini çyldyraýar. Balam. Şulara mä gowjeken. Öýde bir man artyk durşdursa sowjak bolýanda näme öňküläsiz samyda näme bolly. Sow çykdymy? Ine öýümüziň lesti safyna ikinji etaç çykan goýulma her hil so. Agajy gözüňe sokjakmy? Men dizaynma gabat gelmeýär bul. Vay, muňa aynasy gara. Wah, sen isleýişiň ýaly edip berýärler. Bular ýöne görnüşe. Şeydik gürledenmi? Can sagadım ben. Bulama odan eken dizayna, öýümüze odan ýelişjek. Şu ayna çağalanmada bolgamy? Şu ayna eliz bolar ýamagda döwerler de oýnap. Bir de gabat gelýär şu çağalanmada. Sinyal çak ettirsek näme sen? Bergentek, bergen. Holcan sagadım. Ine şunu görýänmi? Şunu ýana gidersiň. Eser taşynna wannasam bar. Diýdim oturdy. Saga serde de men ýatarna seýlenmesene çygym. Görürsen, görür. Şular ýaly jaýam gurup berýärler, mükä goýupdyrlar bile. Bulan gurmayan lad va mundan gowlarynam gorýa. Ýöne näme sen şu 3 komnat kwartiramyz oňorýanmysyň ýaly jaý ýup arasylap saklar ýaly. Kuchňamyz üçin şu daşagy okeny Akril ýöne daşary. renkin halama. Hamda şular ýaly hökman ýerek çağalar daýalap durýdakini. Ay gerek var, motor vallahi ne öňkü mramara ne molly. Akril goýdurmaly mökma. Ekologiýa taýdan arasda iň esas. Aşkım benim, aslanım benim. Vaktinin arlayışına döneyin. Canımsın. Ne alsın ýöräli? Kakası ýola markada sowlaýaly. Market bomy kommersiýadan alan wagtym ýok men o. Bir dynç günüm boldy alýaňyzy be. Yolura, salon, aptavoy, atelýada sowulyp geçmeler. Bolly, kaýçy kafede girýär diýin. Ýok.